Bir Serdar Sarif İrden çıkış edenini bilmedim. Türkiye sistemasının okan olsam o tayda men vaktinde ottu bilen bu için arasında yanlış gidiyor. Hani yarış gidiyordu. Bir ay diye ottu haskoyu bu haskoyu Serdar bu ottulu olan Serdar Sarif, Doktor Sarif bu için birini tapalayım dedik. Yöne kıynansagam tap bilmedik. O için o kap bilmen taşlan birini taptık. Yekit olsa innek çıkışımızdan taşlan olanın ediyen işleri vardı. Bolor. Serdar Beynadar UC Davis'te Computer Science ve Engineering utorun. Bachelor'ını. Master'ını inşallah UC San Diego'da Data Science ve Engineering'den alan. Öyle 5 yıl Intel'de işlen. Türlü vazifelerde 2 yıl Qualcomm'da Senior Software Engineer ve Deep Learning uğruna işlen. 2018'de olsa Cerebras'ta tekniki işgərlərin ağdatı olup işleyer ve Galverte'de ödü Del Piero Mustafa Del Piero'nu tanıyan olsanız Juventus'ta oynayan bir futbolisti. Serdar Beynadar bugün bir de AI ve süperkompüterler vardı çıkış etmek için. Serdar. Evet, dedim ben dedim. Birinciden sağ olun çağırmanız için yani neme gadamın diyişani bir tasan belli təsirin koyun adamın arasında benim özümü koyup bilyen. Evet abi Vepagan diyişani ben başta da Türkiye'de Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. Kısaca tədini özümü tanıştırayım. Vepagan belli geçişini başta Türkiye'de okudum Boğaziçi Üniversitesi'nde. Ondan sonra Amerika'ya geldim sonra. Benim ikinci yılında Dallas'ta geçti ya da Houston'da. Şu anda Vepaga çağırıptım benim mehman hükmünde. Şu yerde benim belki çıkışları dinler daha da tədden huzurlandım. Şu tədden okumak için. Sonra şeyde UC Davis'e okuva başladım. Computer Engineering'da. Onu okuturum Intel'e işe girdim. Umuman Intel'de etatı şu GPU Hardware Engineering pozisyonunda 5 yıl işledim. Ondan sonra Qualcomm'a geçtim. Qualcomm'da da yine şu GPU üstünde böyle köprek software ya da deep learning şu GPU üstünde AI üstündeki software işe başladım. Şu dörde de yine çağrıladım tasa bu kadar köp çıkışları olarak oluşan şu PhD okanlar, master okanların çıkışları oluyordu. Bu kadar yine de hızlanıp gelmenin bir master'ım alayım dedim de UC San Diego'da Data Science Engineering'de master'ımı aldım. 6 yıldan varım bir startup firmasında işleyen Cerebral System deyip onda da şu AI software üstünde işleyen men jöra ulasam on kamera görünen. Böyle okey. Sonra şu 6 yıldan beri şu terde o da bir startup'tı. Inde startup'larından çıktı. Cerebral System deyip AI sistem firmasında işleyen. Ondan sonra AI software sistem üstündeki software'nin arkitekturasını etken. Inde bugünkü çıkışım esası şu AI diyen de hazırlar vibe dediğiniz, trend dediğiniz inde her yerde AI bolup dur. Bizim oyundaki çıkışlarda da bir tane presenterler belli geçti. AI'ni ulanyanlar medical field'de inde köp field'de ulanılıyor hazır. Son benim çıkışım onlar yani application değil de şu application'ın aşağında neler bolup geçer. Şu hakkında görün vermek isteyen. Şu application'dan birim aranızda ChatGPT'nin ulan gören eşleriniz var mı? Vardır hemen. ChatGPT son bir 2 yıllıkta diyelim noyabrın 22'sinde çıktı. Şu AI application'ların içinde hazır kıvakta en köp kullanılan application deyip ataplatak olur. Yine belirmek efendim yani belli geçişme yaptığınız kaptın. Prezentatif İngiliz dilinde, men Türkmen dilinde görülecek, gepilecek olan yine kaybı tekniki sözleri İngiliz dilinde aytmalı bolup bilen. Şunun için hadadan ötüsü yani eğer son ChatGPT hemen eşitliksiniz.
Yani indi chat diyen zat öňem bardy. Soň ýene GPT goşdylar. Bu GPT näme? Onu bilýäňiz barmy diýip sonra tamam belki bir kısan jogap aldylar. GPT diýende bu GPT'nin özü bir AI'ın bir modeli, model diýile AI'ın. Bunu açsak generative pre-trained transformer model diýilýär. Bu şu natural language processing şu application'larda köp kullanılan modeller. Onun bu ChatGPT'nin özü bilişimden bir noyabrın 2022 yılın noyabrında çıktı. Yani bunun asıl işi 18. yıllarda başladı. Birinci şu GPT arkitekturasının birincisi 2018 yılında başladı. Bunda başlandı OpenAI firması, OpenAI meşlentiniz bunun founderları başladı. Contributorlar, dine 4 tane contributor vardı. Bu modeli düzüp, bunu işledip, bir gowy result almak için üstünde işlen, dine 4 tane contributor vardı. Bu modelim 117 milyon parametre, parametre näme? Şu AI modelde parametre, her bir parametre olanda şu modelin içindeki variable değil yani. Şol AI model şu yerde her parametrem bir sany informasiýa öwrenip bilýär. Ol informasiýany ütgeçik şekilde de öwrenip bilýär. Şu GPT bir modeli şu yerde 117 milyon tane informasiýa öwrenip bilýär. Soň ýöne 4 tane contributor bar. Bu model uly bunu nädip öwrenýär? Bunu şu kompüterlerde zatda bunu train ettir, yani train demek öğretmek. Şu AI'da belki 3 tane zat vardır. Phase, bir training phase, bir evaluation değiller. Yani eğer çıkışlardan bir soru vardı, nahile AI modeli özünüz nimet yani zat deyip. Şolar yani 3 tane phase var. Bir train, evaluate, soňky inference değiller. Şu sizin ulanyan şu application'ın köpse de diňe inference etýäňiz. Onu şu application özü size jogabyny aýtýar. Siz inference demek siz soraýaňyz, o size diňe jogap berýär. Ýöne şu informasiýany şu modeliň özüne öwretmek üçin aýlarça şol modeli kompüterlerde öwretdirýärler. Soň şu modelde de şunu eger GPU ve est görensiniz, kompüterün CPU'su var, öz proses etkenlerde sonra GPU dip bir zat var. GPU'dan aslında graphic processing unit, yani ben özüme dedim GPU hardware engineer olup işlettim. Bu graphic processing unit aslında oyunlarda kullanmak için düzülen bir processing. Bunun esası nemesi karakteristiki köp işi paralel edip bilýär. Soň şu modeli eger ýekece bir Nvidia'nın bir GPU'sunda train etjek bolsaň 300 ýyl gerek. 300 ýyl gerek. Soň bunu edir şu modeli train edenlerinde 1024 tane GPU'nu paralel işletdiler. 34 gün train ettirdiler. Buna sarf edilen pulun miktarı 4.6 milyon dolar çıktı. Diň şu kompüterin öde işlep durany. Ondan beri GPT-4 dip çıktı. ChatGPT'nin özünün arkitekturası aslında GPT-3. O GPT-3'üm 170 milyon değil, billion ol milyar bolýar. Milyar parametrelik bir model. Son geçen yıl olsa ChatGPT 4 çıktı. Bu 4 olsa 1.76 trilyon olsa milyardan son trilyon parametre. Şimdi şurada belirtilerden bir informasiya versem ChatGPT'nin bu edilcek GPT-4'a seyrettik. 5 yılın içinde 4 tane contributor'dan 240'dan köp contributor var. Şoň üstünde işleyen engineer. Olaryň diňe 35 tanagy diňe şu belekler modeli zady düzýär.
Olan bar etýän şunu tren edip şo nimelere serep durýarlar, kompýuterlara. Bu gowy öwrenip durma, model öwrenip durma, ýa bir ýerde durdum model, ýa-da seniň öwrenende iň soňky loss diýip bir zat bar. Şol funksiýa aşağı düşýärmi, ýa-da ol başga zatlar öwrenip görme. Şo zatlary seredip durýarlar injenerler. Soň Andrei Karpati bu da misal şu bu OpenAI'nin co-founderlarının biri. Şunun bir tweetini koymak istedim şu yere. Şu diye şu ula hazır modeller ulal gidip dur. Soň şu modelleri train etmek bu AI injenerlerin günlük başarısı diýeň-de. Endi bular şonu seredip durýarlar ýa bir ýerde nime dur kaldymy sistema. Kabatsyn 10 000 san GPU'da işlep durýarlar. Şolaryň biri idling ya da stall diýilýär. Biri dursa bütün sistema durýar. Şoňa seredip durýan onlarça hatda ýüzlerçe olmasa da onlarça injenerler diňe şoň üstünde işleýärler. Soň bir sözden şu AI o application gowy ChatGPT gowy bir zat sorýan jogap berýär. Ende köp traditional software developerlar hem köp bolan ýerde bir kod ýazak bolýarlar, koduny içini template'ini çıkarıp berip dur ChatGPT. Ýöne bunu aslında şu modelleri düzen developerlar näme üçin gynanýar? Bular indi şu täze çıkan modelleri train etmek üçin gynanýarlar, günlere gyn. Täze nime etmek bulary distributed train etmeli. Diýişim ýani diňe GPT-1 train etjek bolsaň 300 ýyl sen garaşyp bilen ok. Sen onu aylarça ýa-da 2 ay, 3 ay da train edip nime çıkarmalı da release etmeli. Soň bular nähil etýär? Diýerler ChatGPT'den misal berýän ýene ChatGPT'nin öz modeliniň özü parametriniň daşynda bir 28 terabaytlyk bir model. Soň bu nime häzirki iň uly GPU'da nime H100 ol diňe 50 gigabaytlyk bir GPU. Barsyny ýanda şu modeliň diňe bir burçy sygýar. Soň burada şu developerlar näme etýär? Bu şu modeli bölýärler, paralel bölýärler. Soň paralel şolar ýani train gidip durýar. Train diýmek öwredilip dur şu modeli. Ýöne şolar bir ýerde dursa, sen nime AI-ň ýalňyşlary öwrenip başlaýar. Ýani hallucinating diýilýär ýa-da başga informasiýa berip başlaýar. Soň şu AI developerlaryň esasy häzirki gynanýan meseleler hem şu. Soň bu diýdiň bir ay, 2 ay train boldy. Bunu täzeden bu developerlar rewiring diýilýär. Täze modeli birleşdirýärler de. Soň täzeden sen soň ChatGPT'niň ulanynda o inference moduny geçende sana dogry informasiýany bermeli. Bular ýani distributed training edip başlanda model ulaldıkça sen ýazan kodlaryň ulal başlaýar. Buna da code explosion diýilýär. Bir misal bersem NanoGPT aslında GPT'nin hem kiçirak görünüşü 639 setirlik bir kod 100 bilyon parametrelik Megatron'a geçende EM 20.000 setirlik bir koda geçýärdi. Onu soň belki developerlara maintain etmesi gynlaşýar. Men bular näme üçin gurrun berdim? ChatGPT'den zatdan başladım. Bunu bizim cerebral sistemamızda bulan bir namsız etmeliler. Etmeye, you never have to do this. İngilizce ayetten. Ona hiç gerek yok deyin. Etmek yok manda. Son. Cerebral sistemi biz yankı değişim yani GPU aslında oyun için kurulan bir prosesör ve bu diňe paralel işlän üçin AI'da köp tutulup gitdi birden. Soň biz cerebral sistema bolsa täze bir klas, kompýuter sistemanyň täze ütgeçik bir klasyny döretdi. Bunyň diňe esasy purpose maksady şu AI'yi şartlandyrmak, gelecekde AI'da işlenecek işlere şartlandyrmak üçin kurulan bir sistema. Edil häzir kuwatda 300 dilden gowrak injener işleýär. Asal headquarter Silicon Valley'da, San Diego'da bir ofis, Toronto'da, bir Tokyo'da var.
Hindistan'da da açıldı yani yakında. Bu bir erteki nime zatlar bu erteki dediğim bir adam men destan ya bir nime erteki nime düşündürem o bizim eyyam bu sistemani ulanıp gören kampanyalar var. Şu Covid dövründe de Argonne National Lab belki nimeler şu Covid'in drug discovery değil ya. Şolar yani Covid'in vaksinalarından oylap tapmak için şu bizim sistemalarımızı ulandılar. Tabi belki yani dermanı üstünde nime verdiler prezentasiya. Şu dermanı oylap tapmak için näsen enzimler var ya da bir giden nime patientlerin informasiyalar var, şolary paralel işledip näçe çalp informasyonu alıp bilsen, sen tapacak vaksinany yine çalp tapıp bilýäňde. Ya da odalky erteki çıkışından misal versek, nime diýdi scan alya beyninin soň serep görýär, soň bir zat ütgen wagty derel sana ýene başga da image nime gelse, çalp gelse gowy da. Tabi o traditional computerlarym wagtynda image proses etip bilen oklar. Şolar ýani ýagdaýlarda eýem ulanyp beren başga kompaniýalar bar bu sistemany. Soň biziň kompaniýaň özü diňe hardware kompaniýada da, diňe software da bu bütün näme diýilýär bir entire package diýende. Hem hardware'ine in-house ýasaldy, software'ni men esas şu software teaminde software'in özü ýazyldy üstüne framework'ny. Oň daşynda da biz nime consulting ýa-da bize bir nimeler gelse, başga kompaniýa biziň elimizde epetli nime data var. Şolar ýani modelimiz var. Biz näme edip bilersik gelýärler. Biz şolar ýani ýagdaýda bulara advice verip täze applicationlar ýazmasyna kömek edip etýärsin. Şeýlerde bir servis var. Buna ýaňragam düşündirdim. Bir GPT, ChatGPT, GPU'nun diňe bir GPU syganok. Biziň nimemizde olsa, sistemamizde olsa, şeýle bir uly edildi, çipin özü. ChatGPT diňe bir burçunda ýerleşip bilýär. Bu da bir käbir sanlar. Bu sanlara da emmesinin üstünde durjak däl. Belki bir sany zady düşündiren core diýip görensen bir kompýuterda köplençe core serediler. Core näme? Özü garaşsyz işläp bilýän bir prosesor. Mysal üçin laptop zat alaňyzda baryp soraýaňyz maňa bir 8 korluk bir laptop gerek ya da 16 korluk bir laptop gerek diýäňiz. Şo core näçe bolsa köp agyr applicationlary sen laptopuň ýa kompýuteriň işledip bilýär. Biziň bu çipimizde bolsa şol korlardan 900.000 sana var. 900 diýmek 900.000 milyona ýakyn kor var. Öz aýry-aýry işläp bilýän. Oň daşynda bärde başga näme zat aýdyp bilen, köp zady belki teknika bolup biler. Başga aýtjak zatym flops diýen. Flops bolandam petaflop diýilýär. Flop demek floating point operation per second. Bir sekundda näçe kompýuter operation edip bilýär. Olaram köp zadyr güýçli kompýuterler teraflop diýilýär. Bizinki ýam petaflop. Bir çipin özü petaflop'a geçti. Ve petaflop olanda da näçe nol var? 15 nol mu? 15 nol. Bir sekundda 15 nolluk petaflop'lyk bir iş edip bilýär. Onun daşynda belki de ýene biriniň üstünde durýan. Olam transistor. Transistor näme kompýuterda? Transistor we diňe bir switch bolýar. Tabi kompýuter näme? Diňe elektronik gelýär. Bar etýän zady şonu turn on turn off et içinde. Soň şondan informasiýa geçýär kompýuterde. Bir baryan şu inde current varanda şonu ýokary on off et. Soň şolar ýani switch goýulýar, transistor. Şo transistor näçe kan bolsa bir nimäň bir meýdanyň içinde şonça da kompýuteri çalt işläp bilýär. Soň araňyzda kompýuter science okanyňyz barmy? Belgalydyň. Computer science nemesinde
birinci öğretilen nime kabir nimeler var. Moore's Law diye kim gördüm Moore's Law. Belki ha siz gördüm. Moore's Law Moore's Law men özüm aydan Moore's Law aslında Moore şu Intel kompaniyasının kurucularının biri. Bunun aydın bir nime law diye bir kanunu var. Bu kanun 72. yıldan beri geliyor. Bu kanun diye şu kompüterin içindeki şu transistörler her 2 yıldan 2 setine kalıyor diye. Biz 70. yıldan beri hem belki kompüter sistemi şunu idarlak geldi. Intel'den son AMD, Nvidia GPU'ları hem mesela sol kanun boyunca üstü teknoloji. Cerebras devam etti. Cerebras dedi bu kanunu boyunca da biz уже neçe transistör yukarıda gezip yurt diye. Sonra buna seyreden de Edil hadir Cerebras'ın çipini 34. yıldaki GPU hükmünde fikredi göreyim. Hadi 34. yılda bir Nvidia GPU'su ya da başka bir GPU şu 34. yılda bize yetişebilecek. Şeyle bir fikir edip bilyaniz. Anha bu da vaktim var mı? Anha bu da nime hadir ki ba'da sizde de sağ tarafta bolyan. Hadir ki en ulu GPU onu da aşağı yukarı demesem. Yani transistor belki geçtim. En ulu GPU, en güçlü GPU hadir ululuğa şeyle önde de 80 billion milyar transistor var. Bizimki de ululuğa şeyle 4 trilyon transistor var. Transistorun namını yani düşündürdüm. Bu switch oluyor hemen içinde. Son bu da bir neme table, bir comparison table diyeyim. Şu belki de belli geçmedim yani bizim en ulu kompetitörlerimiz de Nvidia. Nvidia'nın eşitten bulmamız mümkün. Geçen hep de esmede olanlar da geçen hep de haberler okuyup görün. Dünyada en bay nemen yerine geçti kampanyanın. Bizim kompetitörlerimiz şu. Sonunun hazırki en güçlü GPU'su bilen demetyen bu compare etyer. Bu yerde ululuğuna belki de ululuk kişilik kan üns vermem bilir. Yani bu yerde mesela için şu core düşündürdüm. Core olanda şu kompüterin özünün belki unitlerden qarasız işlep bilen bir uniti, execution unit değil ya da. Sonda bizde 900.000 sanısı var. Nvidia'nınki de bolsa 17.000'e yakın deyinde. Onun üstüne ol core'ların aslında AI için optimize edilmedik. Deşmeyen GPU grafik processing unit olan için onlar oyunlar için edilen bir zat aslında. Sonra o GPU'lar AI'nin bir hazine bolanını bildiler de kaptandan başka nimeler koş başladılar. Mesela için 528 tensor değil ya. Tensor olanda bir metris, siz bilensiniz tensor olanda multi-dimensional bir matematik nimesi var ya da vektör, matrix, ondan sonra tensor var ki diye. Son şol tensoru execute edebilecek 5 tane core koydular şu AI'yi optimize etmek için. Onun üstünde 10 chip memory olanda şu chipin üstündeki duran memorisi köplenişim cache'im değil ya da laptoplarda L2 cache, L1 cache diye baydılar. Onlar laptopların özlerinde 2 megabayt ya da son konumelerde 8 megabaytlık oldu. Megabayt diye yani. Bu yerde bizi gigabayttan söz etiyakta. Bizimki de 44 gigabaytlık neme var. Şu 10 chipin üstünde memorisi. Bu da adı neme şunun nimede görkesi görünüyor mi? Chipin şu yerde duruyor. Bu da kaptanda da bunlara nime değil ya. Color plate'ler değil ya. Tabii yani değişimini bize hem de in-house from scratch'ten edilen için biz de isteyenler chemical engineer'ler de var, fizist değil yani fizik
Olaran barsa bular näme nimede oylap tapýarlar şu haýsy nime material ulansa çip şu ýerde şu nimäni bunu işletmek son bu gyzyarym nime dige son gyzanda şuna hit şol nime gyzan gyzgynlygy çalp wagtda aýryp durmak üçin nähili plet bilen bunu saklap biler dip şolar ýany research'im etdiler. Birinci çıkan nime generation nesli nime yanında ama aslında yanlış nime ulanıldı. Ondan soň täze metaldat bilen bunu bağlap cooling sistemine tuwa derek içine başka himik zat koyup cool etmek için köp researchler edildi üstünde. Okay, bir dakika. Nasıl? Cümlen. Oho, dömen tek başlamagan ettim. Hakikaten anam. Dur. Kongaydı men çağırmayan tazadan. Son. Yo. Onda çal geçeyin. Nimete. Çal geçeyin. Yani nimani çipin duryan yerine görkedim. Bu da asıl sistemin öde. Onda özmem AI'ya bağlap belki çaltlandırayın da yani. Sonra bu sistemin öde yukarısında çipin öde duruyor. Aşağında belki cooling fluidler duruyor. Nime çipin öde gıdanda bunu çalt soğutmak için. Onun dışında dine bu sistemi yani bu sistemanı cluster de bunu scale etmesi katı ansat. Sen her bir sistemi diyelim bir yani men petaflop'tan nimettim söz ettim. Bunu şu yerde bir sistemada da 2000 tane sistemadan birleştirip bir cluster şeklinde ulanıp bolýar. Bu demek bunun gücünü exaflop'ını näçe ýokary galdyryp. Soň häzir kineme trend vibe'lar mysal üçin exascale performance diýip söz edilýär. Exascale olandan mysal üçin dünýäde iň güçlü odal hasaplanýan superkompüter Oak Ridge University laboratuwarynda National şonda Frontier diýip bir superkompüter bar. Onuň güýçi diňe 1.1 exafloplyk. Bizim nimemi clusterımızda çat geçeyin wagtymyz az eken. Bizim häzir bir näçe ýerlerde bizim öz data centerlerimiz var. Santa Clara, Stockton, Dallas'ta açylýar. Baryp görmeňize nimetden maslahat berin. Şol superkompüter mysal üçin 8 exafloplyk. Şu häzirki dünýäniň iň güçlü hasaplanýan superkompüterleriň 8 çalp işleýän bir superkompüter. Bu da kabir nimelerden alınan bizim öz clientlarımızdan alınan sözler. Bu nime diýler buna King Abdullah University bir zat teknikal nime. O Saudi Arabiýadan bir nimemiz clientimiz şu ýa-ni nime Frontier'den nimetdim söz etdim. Frontier şu nimesi superkompüter 37 müňlük GPU'nu birleşdirip kurulan superkompüter. Şondan bizim performansımız 179 esse çalp oldu. 179 esse. 2 esse demek, 3 esse demek, 179 esse çalp oldu. Onun üstünde 100 esse de cost saving. Bu yerde nimede gitti yani finansal adalara. Bir eden başka bir nimemiz firmamız bu da G42 deyip Abu Dhabi'de bir firma. Bular bilen şu edir ChatGPT ýaly bir jayiz bir modelni train etdirdik. Bu Arabic English model. Bunu häzir Microsoft'un özi servis hökmünde klientlerine hödürleýär. Soňky slaydym. Diýişim bizning hardware'dan da, software'dan da oň üstüne başga şolar ýani machine learning AI nime servislerden hödürleýär. Bir klient köplençkeler elimizde. Mesela için yukarıda görkülen Mayo Clinic, medical bir klinik, nimede Amerika'da bir eşit gördüğünü. Sonra GSK, AstraZeneca, bulan hemesi farmasötikal kampanyalar, Total Energy, bulan nime oil, gas, enerji fieldinde.
Argonne National Lab, bu da National Lab. Soň bular gelýär bize elimizde şular yani data var. Bize ellerinde näçe data bunu biz näme edip bilerdik gelýärler. Soň nähil application edip bilerdik. Bize şolara täze applicationlar datalar düzmäge de kömekleşýär. Yetişdim değil mi? Ama sakla. Soň ýerine beren. Cerebras kampanyasının aksiyasını näde satmak bolar? Publicly traded differently. Bu sonra ben haberler okuyan diýende men o zada hazır nime anons edip bilemok isany ýöne nime private sector da bar on ayıp bilen secondary marketde o da private kampanyaların nime aksiyony satýan. Ýöne bu sonra indiki soran diýip bilen. In which case the Cerebras system GPU better than the NVIDIA Blackwell GPU? Yeah, a good question. Blackwell GPU is just announced. Actually, I don't think anybody is like using it right now. And yeah. And whatever I said, like same thing with like other H100 GPUs. Blackwell GPU is like they usually just change the specification and then market it as a like, performant enough. And I'm not I didn't read about their specification, but like, I heard about they recently announced it, and then they announced it because they want to also compete with our announcement because we already announced our third generation our system. So there are some kind of this marketing. Competing kampanya volontarylar bir arada edýän statementlaryny azy koşus alın. Yep. Thank you. Başka soru var mikrofon açık otur, mikrofondan sonra. Serdar köp sağ olun. Gıdıklı hakikaten hem trend ve temolan biri. İlkülene şu L'Oreal Cerebras arada bilemoktum. Public telekenden private şunun için. Yöne şu ad OpenAI'dan şu ilkülene top GPT'lerin içinde. Yöne Elon Musk şunu birinci co-founder'ların biri. Onun yankı Ilya Sutskever ol çıktı şu ad kampanyasını açtı. Esasy olan gorkusy nämeden wagtda peýdalanýar. Nerden çykýar? Näme isleýärler olar? Nämeden gorkýarlar AI'dan? Elon Musk bilen Ilyan diýäňde. O safety sebäbi seredilen okdiýa-da OpenAI safety seredilen. Näme eltip biler diýip gorkýarlar. Näme o gowgat sonra bunu aslında İlyanyň bir professoru var, Jeffrey Hinton, Toronto'da ötýän bir ýaşlyrak biri. Atal oňa da Father of AI diýerler aslında. Şol ýakynda bir hili gorkup başlady. Başta ol belki näme anons etýärdi, support dedim. Ende menim dolu bilem o İlyan gorkan da İlya bilen näme OpenAI'da geçen ýyl adrak konfliktim boldy sen bilen. Soň belki de ondan nemetýän bir zat bolup biler. İlyanyň hazırky nemetýän zady şu safety'sinden. Sam OpenAI'ye ende aslında OpenAI open bolmaly, onu open etmän näme geçirdiler belki näme diýilýär for profit kampanya etdiler. Onuň masal sebäbi görüşüň ýani bu aňsat däl. Buňa çykýan çykdaýjylar az däl. Oňa hiç kim donate etjek adam az. Soň Ilyan gorkusy şu safety'den. Elon Musk ol on nämeden nimet bilemok. Aýsam Sam Altman Ilyada biziň kampaniýanyň başdaky investorlary. Elon Musk hem gelipdi. Onda biz sonra onun nemesi başka hili pikir etdi. Biz sonra amydan neme kellese neme de uçup berdi da kosmosda. Ona men jogap biljekler. Ýöne safety'sinden gorkup başladylar. Nämeden gorkýarlar? Şu erwet adamyň eline düşüp erwet zatlar bolup biler diýip gorkýarlarmy ýa şu OpenAI sistemaň özü şeýle bir train edip başlar bolny hem adamlardan hem superkompüter bolup bize garşy bir zat edip biler diýip gorkýarlar.
birinciden hem täze çıkan teknologiýany ýalňyş tarapda ulanýanlar bar. Onu kontrol etmesen bir energiýa zaram täze bir energiýa üçin başga bir alternativ resurs tapsalar onu başgalar üçin ulanýanlar boldy taryhymyzda. Näme diýen aýdyp durmaň, köpüňiz bilýänsiňiz. Soň bu Elon Musk bilen nämäniň ilýany gorkan zady häzir government control'dan az kan kontrol edilenok. Kontrol edilmese de bunun easy kan görülenok. Näçe Regulation. Regulation regulation ýok. Bunu näçe öğretseňiz gaty ösküp barýar-da. Bir de biram şol näme tizden soň gorkuda has agyr bastı öýtýän. Häzirki täze çıkan GPT-10 o görensiňiz demolaryny. Inde diňe dildälde belki multimodality diýip surat öğretýärler, video öğretýärler. Indiki soňky çykjak zatlar näme kaynaşlar sneak peekler bersem indi reasoning okutjak bolýarlar. Reasoning indi bu ýa-da reason et başga reason etmek diýmegem bir zada seven, bir zada näme etdiň diýip sen bu näme etdiň diýsen şoňa bir sebäp görkezmäsini öğretjek bolýarlar. Beýle zada gidberse de şolar ýany gorky ýuwaş-ýuwaşdan adamnyň beýnine de girýär kadip kiretýän. Ben biraz tekniği soralım mı? Mesela şu yankı fasilite bir saniye yankı görkezülen wafer işleyen şeyleri. Yani ne sen yani şunun bir wafer gördük böyle şu dinle bir wafer işleyen. Owa. Şol görkezden hemme zady go sonra on waferin özü. Asıl belki prosesörler, CPU'lar, GPU'lar näme edilýär? Bir wafer'e bağlaýarlar. Soň kiçik her wafer'da yüzlerce küçük çipler bolýar, soň onu kesýärler. Biziňki bolsa bütün wafer'ın özü çip. Şu 4 uşun hemmesi. Ben diyecek böyle mesela bir fasilitede bir wafer işleyen men diýeli Illinois'da bir başka ikinci fasilite açacak bolýan. Şo işi iki esse çarp etmek için. Ya da mesela New York'ta başka bir fasilite açılıyor. Angarda başka yine bir üçüncü bir wafer işlesin. Ondan sonra mesela emele getiren zatları, networkları, learning'leri birleştirip mesela federal learning şeklinde birleştirip şoňa mümkinçilik var mı? Mesela diyelim sizde bir Nvidia var, mende bir Nvidia var, bu tarafta bir Nvidia var, o Nvidia'ların üreten o nemeleri, networkları biz birleştirýäs, federal learning var ya, onun sonunda bunları goşuyup ya da ortalamasını alıp, medyanını alıp bir medyan bir model çıkıyor. Düşünüyorsunuz mu? Ya düşündüm. Sen näme diýjek bolan? Sen näme etdiň öz GPU-larynda train etdiň, men öz nämemde train etdiň soň birleşdirip aggregate edip bir näme çykarjak bolýan. Şoňal proyektler için taýýar mı näme? Cerebra. Biziň mysal üçin olar ýani birinciden wafer'ın çipin öz uly bolan üçin entek bunu doly sığdyryp bilýän näme modeller inde GPT-5 bolaýmasa o ýok häzir. Onun daşynda ýani görkezlenmeýärli. Diňe bir çipi biz cluster'da Galaxy diýip näme konseptiň ady şo. Näsany sistemany birleşdirip cluster şeklinde getirip goýuldy data centerlere. Soňra şonuň özü diňe bir train edende modeliň özüne birden hemmesini map edip bilýän. Soň diýel häzir sen GPU-da ýa-ni mysal berdim. 34 günde train eden ady biziňkide 1 günde train edip näme çykaryp berip bilýärdi. Ondan kesinlikle mesela TensorFlow yarasyalı network nemeler ulan bolýar. TensorFlow? Hawa. TensorFlow bu network däl. TensorFlow framework. Hawa, şo frameworkda işläp bolýarmy öz? Owa, düşündüm. Anam bu da sonra belki de meniň näme etýän, siz näme etýäňizi diýip soraňyň, belki de bu şunu düşündirip bilerdim. Soň häzir şo TensorFlow, PyTorch diýip belki näme şo data scientistlerin ya da belki ML engineer diýär, şolaň ulanýan bir framework. Bular özüň modellerini şu frameworkda ýazýarlar. Soň biziň sistem hem bunu train etjek wagtlary backendini seçýärler. Bular häzir öz laptopunda train etdiler, bunu AWS'de ya da başga ýerde train etmek üçin uğradylýar. Şolar ýa-da biziň data center'e uğradyp biziň sistemany seçden.
bu model bizim sistemimizde tren oluyor. Aynen. Yani men TensorFlow'da kod yazsam size versem siz şunu işlep bileniz mi? Ova. Yana bir soru. Aynen bolly köp Bitcoin mine ediniz mi? O sonra fluid dynamic belleklerdir edilýär, Bitcoin'e nämçe edilmesin diýen onu edemez o. Okay. İlk soru online şonlara dinaly. Which fields of human life can be trusted to AI? Which field? I mean, they already mentioned like a couple presenters before me, like what's that? Doctor trusted for like CT scans. Some other like I don't know, like oil engineers that they trust with like if they want to, for example, when they are looking for the oil, what do you call it? Petrol yataklarını gözlenlerinde buravçular näme etýär, mysal üçin bu ýerine deşýärler, o ýerde tapylmady belli tarapyny deşýärler, zat etýärler. Şo zatlaryny ýokardan satelitden alan imageler bilen şonu kompýuterge özüne öwretseň, şo soňky çeken suratyňda haýsy ýerde petrolun gazyň köpräk bolma ihtimalyny size aýdyp berip bilýär. Soň bunu men pikirimçe köp neme filtre olan kollar. You said AI is being trained. Does that mean ChatGPT answers are based on whatever was taught to it rather than its own intelligence? Of course, its intelligence comes from whatever you are trained it with. So, like ChatGPT is like trained with like Wikipedia and a bunch of different like articles, online articles, and books. So, like for example, even if you ask some newer information, it's not going to answer you the correct answer. So it will just give you the answer like that. Last question. Derler gatı kılıklı çeme köp sağ ol. Üstünlük gardı edýän işlerinde. Kısaça şu soňky bir ýyllykda şu ChatGPT ýa-da OpenAI gatı ýa-da wapşym şu ýanky AI meselesi gatı gysga wagty gatı ullakan ýere geldi. Şoň asyl sebäbi computerlyň processing power'y ýa-da data transfer speed mi ýa-da data access to data mi näçe şeýle bir ýyllikda şeýle ullakan ýere geldi. Men pikirimçe XM data da köpeldi. Birem nime processing power'ım köpeldi. Aslında kısaca AI bol bir umbrella term. Bir AI hem de AI goşýarlar, ýöne bu o aşanda geçen nime algoritmalar, zatlar ütgeşi. Machine learning algoritmaları ya da deep learning diýip ýa-da beleke nemede image nemede aýt geçen neural network bular ütgeşik algoritmalar, bular AI aşandaky ulanýan bir algoritmalar. Bu machine learning algoritmaları 80-nji ýyllarda da bardy, 90-nji ýyllarda da bardy. Ýöne näme bular ýany bolmady, ýeterli computing power ýokdy. Soňam nime ýok, data ýokdy. Häzir bu social mediadan belek satdan birgeden datalar gelip dur. Birem şular ýany täze sistemalar çykýar. Şoň ikisiniň goşandy bilen çaltlandy diýilen. Olur. Soň sorumy başga soru bar? Ýok. Bolly, köp sag bol Serdar. Menem minnetdar. Herhangi bir rüň üçin Serdar bilen tosan noktada tanışdyk diýeni. O 2000'de tanıştık. Serdar Türkmen Boğaziçi Üniversitesi'ne yekece yer vardı. Kazanmak için Türkmenistan'a yekece kontenjan verdi. Serdar şonu kazanıp gelipdi. Şu baştan bilýärdim Serdar'ın şuňaly. Buladan boljagyny.